Indi bular bize näme diýerler? Ana diýe aktivistler baýdaklar dep bilýär diýerler. Ana diýe aktivistler ony diýe, ana diýe aktivistler terrorist, ana aktivistler watan döwlegi, ana aktivistler döwletiň düşmany diýerler. Kim aktivist bolar indi? Kim aktivizme goşulur? Kim aktivistleri goldap biler? Aktivist men diýsem ýüzüňe tükürürler biler. Agzyna sıçyň sen ýaly aktivistin diýer biler. Sen ýaly aktivistin agzyna sıçyň diýerler biler. Döwlet nişanlary näme many berýär? Baýdak näme many berýär? Gerk näme many berýär? Döwlet nişany. Eskerleriň näme tuğuň nişany bar. Ol näme Seljuklynyň kartaly bar tuğuň nişanynda. Yaragly güýçleriň nämesinde kartal bar. Kartalyň suraty, ýani bir gudun suraty bar. 5 kelleli bir gut bar. Döwlet nişanlary bu zatlar o. Sen isleseň de islemeseň de döwlet nişany bu zatlar bilen. Hudaý uranlar näme edip bereli belli däl ha. Çıkandan çıkmany o bilen o bilen çıkandan çıkmany o.